Türkmenistanyň başlangyç esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi ýurdumynyň sport diplomatiýasynyň rowaşlanýanyny tasdikleýär. Bu ýagdaý hemmeleri sport üstünlükleri uklanyrýar. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport hemde Türkmenistanyň Injiner Tehniki we Uly Kommunikasiýalar institutlarynyň arasynda voleybol boýunça geçirilen ýollaşyk duşugy gadakly käseti bilen tapatlandy. Oýunlar bu ýokary mekdepleriniň talipleriniň tejribeleriniň artmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek üstünliklere tarap anamly ädimlerdir. Çekilişli oýunlar ruhanyetlige beslenýär. Ýygy-däli geçirilen ýarışlar üstünlük babatda öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin giň mümkinçilikler döredýär. Ýeňşe bolan Anam Murat Garry ifadany Türkmenistanyň döwlet lukmaçylyk magtumlary Türkmen döwlet universitetlerine giň ýerinde ýaýlandyrylan sport bäsleşiklerine öz boşlugy bedeg berdi. Türkmen döwlet binägäli gurulşy institutyna ýaýlandyrylan sport bäsleşiklerine özara duşuklara giň gerim berli. Oýunlaryň her biri bu ýokary mekdepden talipleriniň kämilleşýänliklerini görkezdi. Bu ýagdaý üstünliklere tarap anamly ädimlerdir. Ýokary guramaçlykda geçirilen ýarışlar talip türgünler üçin öz boşlugy taýýarlygy görülýär. Her bir türgüniň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarışlar geljeki üstünlikleriň özünedir. Universitetanyň çäklerine kuşt boýunça tamamlanan ýarışda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport institutynyň oglanlar hemde gyýlar topary birinji orny eýledi. Türkmen Döwlet binägäli gurulşy institutynyň oglanlar topary ikinji, gyýlar topary üçünji orna munasip boldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaryş institutynyň oglanlar topary üçünji, Magtumulada Türkmen Döwlet Universitetiniň gyýlar toparym üçünji ornlary eýlediler.